Birinji gezek bilýän haçan tanadım seni. Nevt dağı variant oýa. Onuň öň Nevt dağı gidemde bayramaga diýip bir şoförmüz bar, şoň bilen gidýärdim. Öz maşynda gitmeli boldum. Bayramaga bir maşyn bozulyp durdy, öz maşynda gitmeli boldum. Onuň görküdi otyrdyň, sen 4 sagatlyk ýol bir dağ edip geçmeli. Ýeki ödüm, olam giýje gödüňe 4 sagat akşam 12-den soň göremeli boldum. Nevt dağı. TikTok uýment barýan. Sen bir wideoň çykdygyňdan görüp otyň bir hili gurlöýüşiň adam özüne çekýär. Sen muny bilgeçini etmän bilersiň, öz gurlöýüşiň şol eken. Men ama oturup seredip oturýarym bolyn. Indi şol bir wideosyna bolmasa birini ýokman bilýär adam hakyky öz gurlöýüşi. Asıl bu oglanyň öz gurlöýüşi şol ýaly eken diýen bir hil şunu bilen düşünürýär-de. Ýasanok şol adam, düşünüp bilmi? Şol adam ýasanok. Diýdim, garaşaw diýdim de durdum şo taýda entek bamada da ýetemokdum bärde gökde peňemberrägim dedim şäherden ýa çykyp urapdym. Onuň TikTokda bir funksiýa bar, offline görküzleri ýaly skaçat edýär hemme videolaryny. Bir 10-15 sany video. Telefonuma Bluetooth'a satdym, telefonum şeýdip maşyna ýapladym içinde. Aşgabatdan Nevt dağı barýan videolar görkütdim men ýörýte. Saratman görüp diýdim, bir güne taparyn men şu oglany ýerde bolsa da taparyn men şunu diýip. Bu diýýänim has öňrek. Sebäbi krikli videoňdan soň bir 10-15 video çykarypdyň da men gören wagtla meýem. Men öz sesim ýazdyma birinji gede. Dinläp bilem oga. Näçin? Erwet bolup eşdilýär maňa. Yaman erwet. Ýöne 10 ýyl ütköşük sesiň bardygyny bilemok, men käwet şu. Sen nemeden gurlaýan? Mysal üçin diktorlar alyp bardylar näme şuňa enni geden. Däle, etmäni enni geden. Sen bilen gurlaýan. Sen öz sesiň bilen gurlaýan, ol sen öz sesiň natural, tebii sesiň adam özüne çekýär. Aýratsyň şonda. Nämeden başlaly? 89-njy ýylyň bilýän. Mektepde okanyň bilýän bir ödüň hakynda. Men auditoriýama da bir gurrun berdi ödüň hakynda. Mektep nirde, o ýokary bilim alýan, men kärim jurnalist dostlar diýip goýan videoň gördüm. Şu datlar hakynda bir gytgaç gurrun berdi. Seret men Mar welaýatynyň Sakarça etrawynyň Çaşkyn owasynyň şu 32-nji orta mektepde oturan men. Ondan soň institutda giretim geldi, girip bilmedim soň Molenepes studiosy bolýar, şonu okudum men. Ondan soň şu taýda hemem nimede bar? Alpbarjy bölüme ma ile bile şolaram men okaýadym, görýädim. Ýöne men şu taý okwa gitmäk hem şu taýda öwrüdilje köp zat özüm okapdyryn men. Men şol gyzykkana kino bardy. Şol muallimlerin aýtýan zatlaryny bunam okudum, onam okudum, şonu ýalra. Başga ütköşük bilimim ýok men. Ýöne bir dada edelim şu wagt men TikTokda bir hili ören faada adam kerçiligi goglanda diýip tanaýarlar da. Aslında men öýümde meni ejem kakam hatam ejem sypçyk görýär. Sen näme diýätdi? Ondan şu wagt begenýär. Ahrim dogry. Näme begenmedi ýaly ogluň bir ullukan auditoriýaň eýesi, bir gowurlyan oglan. O taýda özümizem sen ýaly oglumyz bolsa begenerdik dost. Şunun bilen begenerdik. Gatgow. Näyle başlady şu zatlar? Başy nämeden başlady? Otyrdyň, elinde TikTok'un ba, o gamystan ýasalan çyraň ba. Başga ýa-çyrada soň gelme. Çyra soň geldi. Kısaçy näme? Mikrofonu 16-njy my 17-nji videoňdan soň ulanyp başlapdyň, ana şoňu düşürdim. 16-njy ýa 17-nji videoňdan soň şu taýga mikrofon goýup başlapdyň. Oňam üstüne 26-njy my 25-nji videoňda da iPhone'a geçipdiň. Ögür men bilemok onu ýaparmy? Oturup. Iň birinji videoň o güçjekli. Videonyň birden masalan ses bar. Adamyň dost, masalan adamyň dostsa käbir adamdan şowa diýip problem olam ýokardan alan kadr üstlerdim birinji solatlaryňa. Net başlady mekançyndan. Ol bar ýa görşük ýaly şu ilki özüňe owa medeniyet öýnüşýärdim. Hawa. Bu zatlar mundan ýöňe başga zatlarym goýup görýärdim men. Ýöne ýören okdy, şol 24 san patpişik duran ýerine hiç kim ýekejek iştagynym kommentariýa ýazan okmaňa. Menim şon ýaly bezdarny adam. Ondan hiç ýyl uje garrap barýan, içiňdäki zatlar ölüp barýar, ýenetýän. Dogry maýdaýynmy? Şol edesim gelýän ady dawai edip görýän şunu diýdim. Men
ýadaýyn şu videony. O güjükli video däl. Güjükli kino video birinji. Näme kino şu? Şol söýgüňiz barada goýdum. Şu hawa söýgüňiz şu kinony gördüňizmi? Şu wasa ana plani şey diýä näme dep hawa onam gördüm. Onsoň sehel videolar görülip başyp bir ýerden şol manty ýa-da fitçiat reklama geldi ýa. Menem onu kontentimi gawat getirem. Takdyňa bir video goýdum. Bir video, iki video goýdum men. Hawa. Odan ýöre urýan, duýdum da men görülýän. Onsoň ýa-ki mahabat gelýär bolýan. Menem dostum aýtýan. Şunýaly bir gelýär bolýan kino bola gawat getirip bilenmek edil somsa fitçini ýan bolýan olam alhaw diýä. Menem ýok bir kinodan zatdan nagyn bir meselen bilet film zatdan çykan olam gülýär da. Anan ýa-my dost bir hepde geçmän bilet film çykýar da maňa. Mekan Akayev şu etýän işiňi diýdi. Edin biz seni gollaýas, himayetkar boljak diýdi. Bah. Yankı dostuna aýtdyňmy belet filmden? O dostlar şol gep bara dost. Gutorma ya. Ondan soň näme boldy diýindi? Ine dost belet film çykdy maňa zat diýen bolýan. Aýtyn kino barada aýdan soň başga kişi gurrun beren ok. Şoň üçin çykandyrlar laýsaňa, edil oku merkezlerinden zatdan onýal alymly bilimli ýerlerden çykmaly laýsaňa diýe. Beýdiýärem men altyn guraş çykýar. Oku merkez. Bah. Ey, odan daşyňdaklar näme diýse de işiň dowam edibermerler. Mesela maydaly bu diňe menne däl köp ýaşlamada da şo pikir badyr. Menne şeýle bir talant bar, şeýle bir iş görkezim ele arman studiýam ýok dip şu kellämde oturan hatda özümüziň käde belli bir derejede oturan şul. Onuň pikir etdim, bah, diýdim görýän bir adaty öýüň içinde, adaty iş stoluna, adaty notebook bilen oňum içine premier ustanovka edipdir oglan. Şeýle taýda ýerden bir gowy işler öğretip bilýär oglan diýdim. Diret şol inhedela TikTok'ta da hatta tanalýar köp kişi ýöne täze başlanan adamdan gaýtam uly bir studiýaga girip şular ýaly bir productionyň içinde gürläp başlata, onsoň aýtýan zadyň şonu götürmese de sen uje talantsyz bolup görünýän. Şoň üçin başlap etsen adamlar gollasyn, ýuwaş şonuna gitsen dogry bolýar diýen. Gaty dogry. No, özüňi dost geljekde men pikirimçe bara nemede görýänsiň şular ýaly productionyň içinde ýa diňe şol öýüň içinde otogda işlejekmi geljekde de. Men nähil görýäni men opşumen bara işleşmek kynrak men bilen. Näçe? Internet perfeksionist diýsem bara hemme tarap bilen gowy däle perfeksionist men üçin gowy bolsa da bir zat men öz gowunyma jaýlajak bolýan. Onsoň oglanlarym oputna ady belli şunu ýaly studiýalaryň eýeleri bolýar. Elisiýada art studiýa ile bile. Onu oglanlarym özü bilýär da. Onsoň diňe menki dogry bolsun diýän men olaram az kynrak görýär. Tebe bizden bir zat düşünýär. Ýöne şo taýda men öz işim ýaly bolmasa da men şonu çykarman bilýän. Goýbermän bilýän. Onsoň bir productiona girsem ýene istemem şu mesele şondan başlar öýtýän. Hawa diňe senki bolmaly bolsa onda bolanok diýip. Bah, näçe ýyl bolşuwat şol işlere başlanyňa bir ýylan geçdimi? Ay bir ýarym ýyl zat dolanyrda özüm düşün. Neme döranok men ta köp adamlaryna şu azart bolýar özüňe şeýle köpçülik el çarpy ýa. Bilýän her kim seni görüp o mekan diýär şu azart döranok men tak. Hiç ýyl döranok. Naborot meni nähil bolýardy. Adamlar has ýazýarlar, sen gowy sen şunu ýaly eýle bile ýa köçüde zatda da özümi orslarda bir söz bar, şarlatan diýilýär. Bolşuny şonu ýaly görýän men. Bana bolşundan artık ananyalar bolşundan artık bana gowdur öýtýärler bolýar. Şonu ýaly görýän pakabyn wapşe dastoýny göremok bana berilýän şu ünsü. O pisperlik däl, hakykatdan hem men özüm bir ýerine gowrun etmeli bolsa, özüme o derece baka berjekler. Bah, berekellah. Ey, ol wara mekan nämeden bolup biler diýsene. Töwerегиңde gowy edilýän işler kän görýänsiň. Hawa, ýa-da şu kino meselesinde ýa-da şu zatlara men kinomana daşarutlar görýän, şu zatlara men üçin soň deňeşdirýän has deme bol. Men biýdim, men özüm pesse plan gowda, men köp kişi de gowun metonu. Hawa. Joňçy köp TikTokerler men halamaýanlarym kän. Çyndanam. Ay ulumsurak göre ulumsulukda dälle men TikTok'a gelmäk hämem käbir adamlaryň alyp barýan işini halamok. Artık maç şu kilçiklik bolsa ýa bir sen alajak ýaly bolup görünse öňem halamok. O liçinsini halamok men. Etýän işi käwat etýän işi gowdal bolýar käbir adamyň özü gow bolýar. Gülýär dostlaşyp bilýän men. Ýöne şol uje özü bir hilrak bolup görünse de adam menki däl ana şu. Muman saňa golaýlaşmak kyn öýdän ýalňyşmasam. Bilemok.
qynraga meň ýaşabat aýdyşyňa görä sebäbi mawa iş babatda dostlaşyk bolýanlar kendir. Umuman özüň bilen hem dostlaşmady ýaly adama däl. Seň bilen jaň edemde ýadyňa düşýän birinji gedek dost seň bilen näme bir interwýuga da aýlady. Bol pelwanja seň bilen morsa mesele däl, seň bilen kimden gurlaşmaýan adamymyz känýidiň. Kö ana şonu ýaly men. Şuna hili bolýardy pelwan, şunu bellek geçetim gelýärdi. Ene men TikTok'a şu media täze geldim men. Onsoň şu sistema täze geldim bolýan. Käbir kişi täzerak geleni ulanjak bolýarlar ýa ýenetjek bolýarlar. Onsoň men bir daha düşünýärdim gelýär. Men täze gelenem bolsam, men 10-20 ýaşly ulan näl, men 40-yň içindäki ulan. Men edil şu jagaşy gadanan zadymy bozdurmana ýa ýene bir daha da özüm oýnatjak adam dällejek bolýan. Ana şu taýda näme mesele çykýardy? Ay me kan edil TikTok'da görülşi ýaly, sada prostoyda. Sadalyk bir başga, oýnatky bolmak bir başga da. Şoň üçin men kan köp zatdan daşyrak duranymga görýänmen. Düşünün. Men senden näme diýip sorajakdym? Soralarymyň içinde de var. Näme üçin imenda kinony saýladyň diýip sorajakdym bolýan. Öz aýtyşyňa görä şu wagt ýöne duýdansyzrak saýlap soň öýdýän. Kinony näme üçin saýladym? Özüň kinaman. Menden beter kinaman ýokdur men. Aýtýan men ýakynlanma bir tanşyraklan bir toýa çagyrsa da o taýda da bir tarp edip täze bir garaşyp görün film düşdi platforma. Men yaramok diýip galyp kino görebilýänmi? Bah. Kinamanlyň üçin kinony saýladyň bolýan. Bah. Gato. Eger kinaman bolmadyk bolsaň başgarak bir hobbiň barmy şonu saýlar ýaly. Şu artistçilik, doğru. Show bizdeýärmi? Gato. Aslında näme? Hem adam bilen oturup gurlaşyp bilýärmi? Ýok. Bah. Men şu oturuşyklardan gaçýan adamam şo da men käbir kişi men kino barada gurrun berýän, zat etýän bolýan. Men şol kampaniýaň adam türetýärler. Onsoň men şolar öňünden duýdurýan, menden iç gysykynçy adam ýokdur diýen. Men kino gurrun berip oturup bilmän o taýda. Men goşgam aýdyp bilemok, ýa seni degişme güldürben bilemok, aýdymam aýdamok. Soň baş oturarna men. Onu da köpçülik bolsa men wapşe guruldyp bilmän. Ýok. Girip bilerin men üçin şol uly stres, dert bir küçükle horlanýan men şonu ýalýardy. Bah. Menne şo häsiýet bar mekan. Menim mysal üçin köp kişi bilen oturup gurlaşylamok. Bir hili şoň bilen gurlaşmaýan tema kändirem bolýan. Näme bilemok, açyly bilemok. Ana beren sorana jogap berip otýaryn araýdyňa. Adam salça sorak vermeli bolsa, diňe sorak berýän, jogap alýan, sorak berýän, jogap alýan. Bir hili şoň gradusyny ütküdi bilemok. Ana şoň ýaly adam bilen jylaçylan gurlaşmajak bolýan eken. Şoň bilen içkin gurlaşyp bilmesem, gaýtmak bilen bolýan ara şo taýdan göne. Ýoşlukdan ýöremek bilen bolýan. Näden hem jeýlerak bolmaly. Düşündüm. Gatowy. Inne kino hakynda gurlaşaly, kinonyň bir professional hökmünde gurlaşaýyny mekan seň bilen. Bu podcastda hiç ile humora garaşmalylar, ona ýa-ni tomoşaçylarymyň öňe 6-7 sanac podcast gördüler, şu gepleşikden bilýärler, hiç ile humora garaşmalylar. Arasa gurrun gümür ýamry gidýär berde. Haýs kinolary näçe görseňem ýadan ok diýeli, 3 san kinony adamlara görmäne maslahat ber. Men Janr tapaw ýok, janr pikirlenme. kino näme hil gelýärdi? Şu gün men bir 3 tane kino göresim gelýär. Şu gün men nastroýanyama görä. Ertel başga bir 3 tane film göresim gelýär. Edilin şu gün kino aýtsaň men näme göresim gelýär şu gün nastroýanyama görä. Dom ozera diýip bir kino ba, Keanu Reeves bilen Sandra Bullock. Reklamasyny gördüm, özüni görmedim soň. Şo kino bir hili men dynçylyk berýär. Yaman dynçalýar men şo kinony görsem, bir kunlap datyp turanym ýaly bolýar. Onsoň haýsy başga näme film? Näme kinony görmekden ýadamok men. Ana bilýän, Dom ozera ötme bellek goýyna şuň görür ýaly. Biram näme men kömişe görýän şonu gladiatordan ýadamok men. Bah. Şo taýda bir hili gurrunlar ba, ýene ba, şo datlar görýän men. Şo üçsüni görmänim. Şu şonu ýaly. Men dagda soýtdum mysal üçin aýdaly. Bolýany men kino wkus diýilen bir näme bar, düşünje. Mende belli bir kino wkus ýok. Köp adamlar melodrama görýändirler, kim baýby, kim action kinolar görýändirler, men çalyşyp durýar. Mende de şonu ýaly. Esasy fantastika ken halamok. Halamok diýip ona aýtjak bolsaň fantastika kinolardan görýänden bada bilemok näme üçindigini. Näçe görsem hem ýadamaýan kinolar maýdaýyn. В погоне за счастье. Birinji ýerde şonu görýän, gowurýan şo kinony.
ikinji ýerde meselem nämäni goýup bilerin Green Book bara Zelyony kniga bilýärmi? Hawa. Green Book enemi ölü real goýan şo kinony. Onun Pasobrajeniем совести. Hawa. Şodum şoňa. Hawa, şol. Şodam şo ana şonu goýaryan, gaty goýaryan şo kino. Näme bilemok. Bilen Bug Games garap sözi goýaryan. Gow kino hakykatdan. Näçe goýaryan bilemok kino şo kino goýaryan. Go neme de onu bir yaman yar kedibem beripdirler da onu. Yaman gyzykly edip bara aktýoram bir hili has bir hili manierni edip oýnap durany. Ol öýde bir personaj da ol bara. Interesni hem bir hili gülkünjem ol bara. Hem näme tragikomediýa nigzim garya şo. Şeýle talantly adam soňuna bulaşyp ýogalyp gitmegi. Türkmen filmlerinden hem köne hem häziklerden goýaranyň barmy? Men neme filmi ogun gördüm. Gelin film goýaryan men. Gelin haýsa ýok. Men bilemem. Gelin film bara äri urşa gitdi. Bir gelin şu owada. Çölüň içinden gaýnatyna kalma dedi ýa. Şu gaty go kino yaman go çykyp durşa tada huwdy dagyn bir oway dipdirler. Ana go kino. Bram ogun nämäni gördüm men? Jeren Durduýba. Züleyha diýip bir kino bar. Görmedim onu. Öňüm bir kiçirakam görüpdim, täzeden gördüm bolyn bar. Bilýän şo taýda şol Jeren Durduýbaň özi hem rejissor hem senariýa özi şu goşandy bilen bir zatlar etjek bolany. Şoň üçin gördüm men ýöne. Hem bir näkilli şo kino. Ni sargynç. Kim güllürjek bolýar ýöne şo bir iki öz aýalyň hem erkek hem aýal bolup gedip börşü, öde bile gurleşi, pişigine de näme uwuk diýämi näme bar. Oňsulara men sana şunça barma diýdim diýär. Soňkurak kinolardan harýanyň barmy? Mysal üçin 2000-den bärde Türkmenmi? Jally ba. Ajaýyp kinoňa. Hawa. Mi dogrudan men şo Jallydaky aktrisa bar ha. Gülöwser Topiýewa. Selvi Babyylova. Hawa Babyylova. Ogun şol nimede Babyylova diýip. Bileze oýnadyň ama bir klip. Hawa. Şoňa ana şol bar men Gülöwser diýip tanaýan ony. Jaňa demde de şol Gülöwser diými diýen. Ol asyl halama ýani eken Gülöwser diýsen. Ay şo bel şo rol ýapaşdy maňa diýä. Hemmek Gülöwser diýä. Onu Selvi Babyylova diýip bir adam familiýam ma diýip. Ýadym ötüşýär. Goýaryan şo kinony. We täzelikde entek dol göremok. Gaýgysy Atabaýew bar. Şonu bir nimelerin böleklerini gördüm bolýan. Urşgony saknalaryny, tugulmy. Yer gelene şonu ýatlaýyna 2001-nji ýylda düşürilýän şo ajaýyp kino. Jally kino onuň 2021-nji ýylda Atawatan ýyldylar diýip bir şuňal podcastym bardy. Ay bir 30 goly gepleşik bardyr YouTube'da bir öňden çykan tomaş etdim. Gowy gepleşikdir. Onuň 2021-nji ýylda men şo çagyrjak mihmanam ajaýyp kino filmiň esasy personajlardy. Jally, ýanky Gülöwser, onuň galkyn kaky, aýaly Halbike Elneze. Şolar çagyrjak boldum. Hemmesine jaňam etdim dost. Hemmesine Gülöwser'e de jaň etdim, Jallada jaň etdim, Janna Pahir bolla, Merdan Halika. Ýok boldy. Hemmesine jaň bollu etdik. Bollu dawaý düşürelim etdik. Tamam, bir hilek boldy da plannam ütgödi. Ve bolya abýomly bolýar da ulrak 4 mihman çagyrmaly, olaň ýerlerini taýinlamaly, adat etmeli. Men aslında o gepleşikde diňe bir mihman çagyrýadym da. Ýerlerini taýinlamaly. Şeýte de galyda gidiberdi. Bahir onuň Jally Bahir ýok boldy. Soň ökündüm, diýdim, şo wagt eden bolsam bir gowy ýadygärlik galardy. 2001-nji ýylda düşürildi, 2021-nji ýylda Jally ajaýyp kinosynyň 20 ýyl boluşy ýyl düşürjekdim men şonu. Şeýle bir ökündüm, şo wagt bol düşüren martydym käşke bir gowy ýadygärlik galardy. Ondan mer 20 ýyl geçdi, patlar ýetgäk gitdiler. 20 ýyldan soň Jally kino gahrmanlary bir sahnada diýip şonu etjek boldum men. Geçikdi bolmady, nesibämizde ýokdur. Gyzykly bolardy. Yaman gyzykly bolardy o. Yaman gyzykly bolardy. Mekan. Biziň kino industriýamyzda näme geçenok? Sen pikiriňçe? Biziň kino industriýamyzda näme geçenok? Näme? Beň pikirimçe öz bolşulyk geçenok muka diýen. Hükman Türkmençilik diýsem kelläňe telpek geyip doň historiçiski kinolar düşürmekde däller. Şol Türkmen ýaşaýar tabi. Türkmençilik bar hemmemizde.
şoň içinden bir zat tapyp döretmeli muka diýen. Ondan bizimkilerine döwrüp oglanlar zatlar düşürjek bolsa, göni alýalarda bir daşary film kopya etýärler. Ondan hiç wagtam seni oňyzyndan ýetip bilmeýän bir zat göçürjek bolsaň. Iň bolmany özbekleri göçürýärler käwat. Özbek ýoksa bir kinoda öňde bar ýany ýurdam däl. Bir de ýakyn ýöne düşnükdirak bolansaň görýärler-de. Ölün şo zatlar has özüňi nimetde ýa-da galyrýan bolaýmasa diýip pikir etýän. Hemem öňküler ýaly gönümel aýdanda talant ýokdurlar. Aktyorluk babata diýende. Aktyorluk, ýa-ni rejissörlük, ssenariýa barada öňler döredip durlar ha bu kinolar. Ýa-da talantlanmadan TikTok bilen başagay. Olam şol hawa. Sebäbi TikTokda men görýän güýçli talantly aktyor oglanlarymyz ba hakykatdan mekan görýän men şolary. Mysal ökünde bolýan at tutup durmaýyn, mysal ökünde Bar. oglanlarym ma, gyýlarym ma. Öz-özüme diýen içinden wagt pelwan bir prodüser bolsam käşke, aňryňda ulrak bir budjetiň bolsady, şolaň başyna durup hemmetini bir ýere ýygnap, elinde de bir gowy ssenariýaň bolsady, bir kino düşürip, kino industriýamda bir goşan goşup bilsediň diýen öz-özüme. Seret nähil bolýar diýip pelwan şol ökde aktyor ba diýen ba. Ýöne şol kino çıkarıp bilmeýär ol. Aktyor bolup galýar. Şoňa hökman ökde aktyor, rejissör, ökde ssenari her kim öz işini edenne gowçykka. Daşary ýurtlarda nähil bolýardy. Ökde aktyor, aktrisalar bar. Meselem Titanic'daki Kate Winslet täzelikde bir öz film çykardy. O diýen däl şol. Hemme kişi näme diýdi? Sebäbi ssenariýa taýynna bir bolan wakan etatynda ýa-da onsoň rejissör özü bolýan. Özü pereigriv detdi. Artyk maç oýnaýar sebäbi şoňa haýkuş diýen rejissör ýeteno, ökde aktrisa boldy. Näme mysal ýetir özüň bir wiza düşüripdiň, Prince Zinta. Hawa. Olam bir kino düşürip. Hawa. Şol her medat öz ýerinde bolmasa, gowlat çykmaýar muka diýen. Hawa. Näme diýeli, o türklerde bir gowy söz bar, iyi diýelim, iyi bolsun ýa, gowy diýeli gowy bolsun ýa, inşallah geljekde de oglanlarymyzdan gowy işlere garaşýar. Etip bolsa. Çıkarın şu wagt gejejek rolikler çykyp başlady. Hawa. Belki şol gowladyň üstüne Näme bar. diýeňesin? İnşallah bir albüm giýme, gowrum giýme, gowy işler çykdy ne diýip boldy. Hawa. İnşallah. Mekan. Reklamalara nähil garaýan, şu wagtky çykýan reklamalara, umuman reklam önümçiligine nähil garaýan özüň ýa-da näme diýeli? Reklamy almak babatda belli bir prinsip bilen zadyň barmy sen? Reklama var men nähil Reklamalara garaýsan aýtyp beräýän maňa. reklama var. Nämeler ýalňyş görýän, nämeler bolsa dogry bolardy. Asla var şol TikTok sistemasynda men türkmenlerden başga şo derece gönümel reklam etýän kän gawat gelem. O gawat gelýänmi sen daşa ýokdy. Biz ören kän etýän. Bizde TikTok bir hili reklamalaryň edilýän auditoriýasyna urupdy. Plaşatkada. Hawa. Onsoň ýöne mahabat edip bolar, birek gollap bolar. Olam moş neten şu wagt bolsa sen gepleşiňi dowam etmek üçin hawa gerek bolýar. Birek gollamak da ol gowlat. Ýöne şonu reklama edende de gyzyklyrak edip bolar muka diýen. Iň bolmany peýda ýerine aýt, birine peýda barsyna, ýa bolmasa kino ýaljak bir zat düz şo taraplaýyny gönümel ýöne maňa laýyk basaýda, men ömrüm diýädim de, şonu ýa gönümel bir reklama çykyp, laýyk bas, birja laýyk bas men diýän, näme üçin men saňa laýyk basaýyn? Sen gyzykly bir zat aýtmadyň maňa, ýa güldürmediň meni, ýa bolmasa men diýän, sen maňa kömek etme, birine kömek et, birine bir zat ber, şoň üçin basaýyn men laýyk. Şondan bir zat gelse etjek men şoň ýa bir zat bolmaly muka diýen. Hemem şu reklama gelýärler, şolarda da mesele bar. Her prinsip bilen barmy reklama almak bar. Hawa, her bir kampaniýaň ökde PR agentleri, menajer şolar bolmaly, reklamaň nähilligini öňünden görmeli şol. Şolar düşünmeli. Ýa-da käbir kişi gelýärde bar, maňa plan hildi ýa-da maňa gelýärde mekan ine şunu ýaly, plançama berjek gün, şuňa diýdi, döwüp baha diýip aýdyp bir tekst getirýär. Men şo düşünemok. Sen maňa gelen bolsaň, diýdimi da ony? Men ömür şo söz ulanyp göremok, döwüp baha. Anana şu bir bar, tawar döwüp baha diýär, men gözüm öňüne dögülýär şol. Men alasym gelen okşony. Bilemok birine gelşendir şol. Bir kitan sevdogar oglanlar bar. Şoň diline bar. Şoňa gow gelşýär, ýöne maňa gelşenok, ýa saňa gelşer öýdemok şo söz. Şoň üçin saýlamakda da mesele barmy ka diýen? Reklama berjiler, reklama edýän saýlana ilgilene dogry adam saýlamaly. Men pikirimçe şeýle, dogry adam saýlamaly we şu dogry adama berenden soňam şoň diýmel sözlerine goşulmaly däl.
Hawa tayinlanan soň görüp bilerdiň sen. Hawa. Ýöne planat et ile biledi. Ana men şondan gaçýan men. We Nur diýip bir dostum ma. Nurin tanıyan bolmagy mümkin, bir güýçli rejissor bolan olam. Şu nemele köp ýanky gaýgasyň kinosydyň ha. Ana şonu düşüren oglan köp Türkmen filmlerini düşüren oglan şol Nur diýip elisiň içinde olam. Näde işleýär. Ana şoň bir gowy massagady ba. Pelwan idi. Reklamy edýäňde diýdi, şonu reklamy edýäniň bildirmän reklamy etdi dostuydy. Şonu reklamy edýäniň bilinmesin diýdi. Tamaşa üçin ýüregine düşmedi diýdi. Görýän adam diýdi, sen kontentin görsün, sen kontentinden gözüni üzmedin, bir arasyna da bir reklama çykyp gideýsin diýdi. Ýörüýdi adamlar gelin şu çaşkany alyň diýip adamlaryň ýüregine düşmejän diýdi. Kelläme mene guýdum da şonu. Ýöne ýene bir zat bar dostlar, şu wagt sen şu çaşkan reklam etdiň. Sen şu çaşkan allyman bilersiň, ýöne şu wagt çaşkadan içýäsmi biz? Şu bulgurdan içýäsmi, ulanýar. Ondan görjä adam şolara şonu ulanýar ekenip alyp biler. Ýöne käwat näkil bolýardy? Ýanky kän görkezmän reklam etmelilýär. Onu wapşe görkezmän geçýänler bolýar. Meselem rolikler bolýar, düýbünden başga dadyň gurrungy gidip dur, düýbünden başga tema, onsoň çaşkadan bir pylçap aknoklyk goýberýär. Ýa-da sen onu mahawat etdiňä. Ören auditoriýasy kän bir humorist ogluna men adyny tutup durjak. Hiç kime düşmançylygym gazanasym men ok, ýene bir işine de ýany desem men ok. Şonu köp görülýär diýip menejerler şondan mahawat alýarlar. Onsoň bir ýyllyk alypdyrlar şondan. Bolyn innik videolar kän görülmeli başlaýa. Videolar kän görülmeli garaşýarlar bolyn. Ýanky oglanym nähil etdiýär, şonu ýanky suw alýada, gopnyň rolunu oýnaýar. Ol kirkimir eşikge ýa köjüde ýykylýar. Aýla beýle suw elinden ark işi görkezdi. Onsoň şol kampaniýaň eýeleri azap etdiýärler. Her kim hemme dadyny gowy taraplaryny görkezdi gelýär. Onsoň nähil bolup görünýärdi şo suw. Nirde bir köçökü, nirde bir aňsyz, paýgasyz adam içmelim şo suwy. Şo düşünjäni berýär. Rolikden roliga goşul, rolikden roliga goşul. Nirde görünýär şonu ýaly bir bozgok adamyň elinde, bozgok adam içýär şo suwy. Desine besetdiýärler. Bu ýaly mahawat gerek däl. Şoň üçin öňünden pikirlenmeli. Ýanky aýtýanym şol. Şonu reklam etmäne gelişýär şol adam. Olana ýanky şol PR urundan işleýän kampaniýaň eline oglanlar gyýylar, şolar ören professional bolmalylar. Onu ýalňyşlykda oňa geçeliň, onu ýalňyşlykda oňa geçel. Men daşy maňa gelýärler mahawat diýip. Menden öňküm etdi, şonam gydyklanýar men. Menden öň bir düýbünden men öz maňa gawat gelmeýän bir adam eden bolsa, sonra ýüze çykýar hawa. Aý şonu ýaly. Gatowy. İki tane çağan vardım dost. Bir oğlum bir gyýdym. Ulu Jose näçe ýaşynda? Gyýdym 3-nji klassa. Tügeleme, ýaşarda okulsun. Oğlum 1-nji klass. Görpäň ogla kendim. Gatowy. Nememi? Sen näil pikir edýän saga, kär saýlaýar. Ene ata şoňa goşulmalymy? Sen plan bolýar da bolma diýen ýalyk. Bir zat barmy? Sen pikirňçe? Kär saýlanmy? Massagat berip bilerler. Ýöne ýanky aýtşym ýaly şol islenlik kärden hem gazanç etip bolýar. Çopanam millioner bolup gidip bolýar. Islenlik zatdan, osoň sen özüňe gawat gelmeýän bolsaň ýa-da gowy düşünmeýän bolsaň, ondan bir kär bolma zat diýsen, şoň için öldürseň da men başga hiç bir zatdan ütköşüp derejä ýeter öýdenmek şol adam. Sen sözüň ýöreýän wagtynda çeni gorkup eder senden. Eger garran soň ýa ýene bir zat bolandan soň bilip bolanokda, soň bir zat düşünmeýän özüň düýbünden seni kabul etmeýän zadyň bolsa ýok diýmek, onu öldürýän ka diýen sebäp şo çaga şol isleýän zady bir grafynda bolmasa da şo käriniň hiç zadyň üstüne barmady öýtýän şol. Ekan. Seni gowy tomoşa çökbünne. Bir gowy adam hökbünne biz gowy görýäs, men kärdeşime diýmäni kimi kärdeşe däl. Men alyp barystamada sen bir gowy bloger hökbünne tanýýar seni. Men häzir öz çağama sen kontentlaryny çekinmän görkezip biljek. Kaka kime ýazarlaryň kimi görýänse barana mekanyň wizialaryny gördüýi biljek. We sen ýaly men 2 tane oglanlar bar. 3 tane gyýylaram bar. Bir gowy we seni halamayan badyra öýde mokdos men. İçimden şok gelýär. Men öýde mokdos hal üçin. Mekan haqqy hökmünde ýaşlara näme maslahat beresiň gelýär? Men dostçan, maslahat berer ýaşy. 35 ýaşan, 36 ýaşan, 36 ýaşadyň däm şu wagt. 36 ýaşan adam hökmünde bir iki tane gary göz
monşuk aljak çagan kakasy hökmünü, bir ul auditoriýaly adam hökmünü, mekan hökmünü ýaşlara näme maslahat berjek? Şimdi öz efirlemde de Ömrem aýtýan, sen islam wadyny edip bilersiň. Göwnüň suwçan wadyny. Ýöne şunu ýatdan çykarmaly ka diýen. Şol etýän işiň 3 ýyldan, 4 ýyldan, 5 ýyldan seni utandyrjakmy şol? Sen nesline ziyan ýetirjekmi? Şonu gödegine tutmaly. Ya birine ziyan ýetirjekmi başga birine? Şo zatlar bolmajak bolsa dosto edibermelimi ka diýen. Ýara şol uruk gider, ya urukmasyn şol, ýöne galar şo taýda. Ertek gün sen utandyrmaýa şo zat. Şoň üçin özüň gorabrak etmelimi ka diýen. O söz. Men şu emişe de diýen, şul Allahjan şul etýän zatlam bir näçe wagtdan soň şul oguljuğum bilen gydyma urdy ýani etmäýsin nädi. Çeýsini dost, sende de badyr. Bizem durmuşda nitorak gurulaýasam, paýynjam sögüşýäs ýa özümizem şonu ýaly ýöneten efire girýäňä, şo jogapkärçilik alyp girýäňä sen 100 000 sana adam ýa-da 150 000 sana adam seredip durka, sen hükman şonu gödegine tutaýmaly. Sen diliň arasarak etjek bolmaly, aýtýan sözden kewşirlemeli, ýalňyş bir ýer bar aýmasyn ýa çağalar ýalňyş ýolun azyr aýmasyn, şoňa seretmelimi ka diýen. Ol men özüm bolýan, men hakykat bolýan. Sen özüň gelip sen nemeden o bir giden kişiň öňüne çykyş etýäň o dedim. Publiçny adam. Jogapkärçiligini suňalýan da mekan. Öňe mir aýdyp tura, şunyň aýtjak bolup syryň açma diýipdir. Eýzany sag bolsun. İçkin gurrunga geleniňe minnetdar dost. Wagt aýryp geleniňe biziň şuňky studiýamda mihman bolanyňa gow gurrunlar bereniňe men sana toparmadyň adyna taňry ýalkas aýdýan. Elisiň oglanyna minnetdar, Elis Production oglanyna himayetkärmede minnetdar. We gow günlerde görüşip duraly sen gören dost. Nesip bolsa. Yer gelene sowgat çygan meraýyna dost. Yani men başynda da aýdypdym, biziň proýektlerimizin himayetkär bar Ulf Kabil. Salaja tanıştyraýyn seni, eger mümkin bolsa, geljekde belki özüňem işleşmeli bolarsyň oglanlar. Gurulşyga etmeli nesip bolsa. Göni gatarqaýyn ýutup bilýän oglanyň hili gowudur önümlerden. Ulf Kabil Türkmenistanaky ilkinji kabil öňürji zawod bolar awa. Gelen mihmanlara bir kiçiräk sowgatlar taýynap berýär. Ene dat şeýrak sowgatlar. Birinji näme kimdiň hem iň ul dertlerden biri telefonumda zaryat ýok diýär, açyň. O powerbank. Awa, saňa da gerekdir, maňa da gerekdir. Dörejlüň hemişe dowamly bolsun. Boçkajyk taýynadyk, galy berdi näme? Goza termos taýynadyk. Olam gerek. Bulam gerek zat. Içiniň gradusyny seni görkezýändir. Ulf Kabiliň adyna saňa sowgat dost. Inşallah gow günlerde görüşip duraly. Birege gow habarlary uşlap duraly. Sag bol pelwan. Anan aýdy, şu gün men özüm gün belläp garaşdym şuňa. Men keteň bilen käwat şuňal gurrun edesim gelýär. Meni käwat degişkenli gepleşikler zada çagyrýarlar-da. Men az çekinýän şondan. Men berip bilmeýän siziň garaşýan adyňyz diýip. Şoň üçin höwes bilen sen etýän işlerini men gollaýan, men maňa görä has işeň girsen, ulu zatlara baş goşýan, özüňden bir giden nämäni riska waýt edip. Guwonýan, begenýän, işiň guruna bolsun. Minnetdar. Gow günlerde görüşip duraly. Harakatyn.